Salam hormatly watandaşlar. Başlan 4-5 günleri efirde men yok. Ya bolmadım. Sebep doktorlarıma aitma boyunca şu bokurdum biraz liçeni almak üçün bana şol dengin havası şol gerekliydi ingaliyat salmalı ya şol havadan dem almalı. Şol realak maslahat berdiler ondan. Komşu devlet Norvegiya gidip şu tayda 4-5 gün bolup geldim. Öyle. Gidemde bir devlet, gelemde düýünden başga devlet değil şeýärli. Gidemde Türkmenistan'ın içi. Daha sonra bolmaly ýalyk gidip durdy siyasi çekeleşiklere mar elbette. O adamlaryň arasyndaky düşünşmezligem bar, o siýasatem bar, çekeleşigem bar, o garşylygam bar. Öne geldik bol ýa-ni rewolýusiýa taýýarlanyp oturlanok. Näme etmeliyim? Sonra Gatken adam bana beri otur. Yazıptırlar, men o taýda bağışlan, jogap beri bilmedim. Bolun yerimde internet yok. Olam çekenak hiçler. Şoň üçin çykyşam edip bilmedim. O yazılan atlary okawam bilmedim. Şoň üçin şu hemme şu düýün gejeden märi sagat 3-den märi şol ýatamak diýsem ýalňyşman şol hemme uğradylan hatlary okudum, video rolikleri gördüm. Ondan çıkarılan materyalleri seyrettim. Hemme saytlarda o iki tarapyna o çıkışlarını seyrettim. Bunu yerden ondan saparağı bilen gepleşik geçirdim. Şu temalara bağışlap, şu okulun zatları ya uğradılan soragları. Ol bilen sorag jogap alıştım. Enden men sizin öňüňizde watandaşlar elbette bu ýagdaý anfatdal, sizin öz görüşiňiz ýaly bilişiňiz ýaly ýurdun içem laşap ýaty ýurdun daşynam laşadyp başladylar. Ýöne bu zatlar bolmaly zat diýip men hasap edýän. Sebäp görüşsiz hakimet berilmeýär. Şeňle ol pikir etdiňiz şular ýalyna bir gezek çykyş etsek, bir gezek mitin gurmasa gurban ol gaçyk gider ýa elini galyryp tagtyny halka gowşurar. Ýok adam. Oň bolmajagyny men size öwran onlarça gezek aýtdym. Sebäp gep gurbanlygyň özünde däl, watandaşlar. Gep onuň şu oturan wezipesiniň üstü bilen ýurdun daşyna çykarylýan halkymyzyň ýerasy we ýerüstü baýlyklaryny. Her ýylda Türkmenistanyň onlarça milliardlyk dollarlyk ýanky baýlyk ogurlanyp daşar ýurtlara çykarylýar. Onu kim çykarýar, nähil çykarýar, nädip çykarýar? O zatlaryň kelebin bir ujuny çöşläp başlady, galandan ýurda baramyzda açmasak ol sallar görüp bolanak. Sebäp hemmejik bular ýaly ogurluklar diňe elmeden islerini ogurluk gizlin edilýär. Oňun üstüni açmak üçin wagt gerek. Ine şol wagty bize bermejek bolup, hakimeti halka gowşurmajak bolup, ýurtda adaletli saýlawlary geçirtmejek bolup, oýnalýan syýasy oýunyň bir ssenariýasyny näşe görüp otursaňyz. Men bu zatlary owullanyp guman edip oturdum, şeýle boljagyny. Ýöne men şu zatlary bilýän, şeýle bolur, adamlar şunu etmän, ine men diýen edin diýip otursam, menem bir diktatordy. Şonuň üçin siz halk hökmüne syýasy görüşde taplanmaňyz gerekdi. Düşünmeňiz gerekdi. Öz ennamyňyzdan syzyp beýniňizden geçirip, ýüregiňizden geçirip, şu zatlary dogry düşünmeňiz gerekdi. Men şoň üçin size öwran aýdyp gelenim, jan watandaşlar. Ilki öz etjek işiňizde ynanyň, soňra özüňizde ynanşyňyz ýaly bir adam, ýoldaş tapyň. Ine şeý dip siz bileleşip bir dogan bolup, bir watan bolup döwlet halat edip biler. Şu zatlaryň başlaryny onu aýtmak gerek. Sag bolun. Hemmäňize minnetdar watandaşlar. Benäme bu 340 eýem hana halkyň sesi programmasyny bölümine çykyş etdiňiz. Öz adyňyz, öz sesiňiz bilen, öz käbiriň öz ýüzüňiz bilen. Benäme halkyň talapy, halkyň isleri, halkyň öz gelejegi barada edýän aladasy däl onu näme? Şu zatlar gün-günden kalkıp baransan, adamlar ekerlenip başlansan, diýde çöken halk biraz aýak üstüne galyp başlansan, hökümet hem özi, hem daşyndaky, hem içindäki
özüne hyzmat edýän adamlary kimse açyk, kimse ýapyk, kimse sahynan aňyrsanma, ine hemmesi ine girip halkyň içinde süremejek daran ýaletdir. Halka mana bolgun tetruha watandaşymyzyň ýadyşy ýaly blowa daky bagşy hiç hany olawa onunun o bagşy gelipdir. Ýöreňdi bu toy taşlap oňa gidýän adamlar ýalyny o taýda beri owadan görülse o tak gitdiler, ýene beri bir zady wada berseler, beýle bardylar. Şeýdip adamlar öz durnuklugyny ýoklugyny görkezdirdi. Durnukluk nirde boldy? Men syýasy durnuklugy gözüme tutup aýdýan. Bizde syýasy partiýalaryň döwleti çalışmagyň ýa-ni bir kanuny formada ýa görnüşde çalışmagyň tejribesi ýok, syýasy partiýalaryň tejribesi ýok. Ine gynanyrys ýeri şol. Bizde beýleki döwletlerde real 5mi, 10mi, 15mi, 2mi näçe partiýa özara ozal ýurduň içinde tegele sorun daşyny halkyň öňünde gürleşip diskussiýa, debat edilen bolsa onu halk özüne gowsundan saýlap bilerdi hem şonu ederdi. Emma 30 ýyllap bagyşlan bol obrazlaryny aýdýan bir towuk ketekde sakladyr. Ennem ana ketegiň gapysy açyldy. O daşyna çykan benneler näme etjegini bilen aklar. Näde etjegini bilen aklar, kimin anjagyny bilen aklar. Towuk ketegiň daşyna da obrazlaryny aýsak, ene 10 san horoz her özünikin käkelä boty. Halk kime inanmaly? Gaty dogry diýe adamlar bir çaşyň özüne sereden ýaly bolupdy. Hakykatdan hem şeýle. Şu meseleler galdyrlaryna şu gatlyk ýyllar boýy, 10 ýyllar boýy şu baslygyp ýatan gatlyk galdyrlaryny bir köpürjük ýaly hapasam hemme zady çykmaly. Şeň bir bulanman, durlanmaz diýe türkmen. Şu bulanmaly diýe şu mahal bulanyp otyr. Indi durlanýança halkda sabır takat ýok, o karar ýok, o şu zatlary bir ýanky degerli netijede baha bererlik dünýä garaýşam ýok köp adamda. Şu bir näme diýse şu dogrum kady oturan türkmenimiz bar, sebäp bulary hiç de pikirlenme, sen oýlanma, sen aladan, sen pikirin hany ýokarda oturan prezident edýär, sen öýüňde şol buýrulan ýere git, aýdylan iş et, geldeň tülöňde ýat diýilen halkymyz bar. Ine ýurduň daşyny çykanlar hakykatdan hem oýlandylar, pikirlenip başladylar, gelejegi ýok. Ne idin nakkalın çağılarına gelecek var, ne özlerine gelecek var, ne de özlerine bir münasip qarrılık qaraşıyabilir. Yok da, pensiyan yok, sosyal kömögün yok, yankı bir sağlık saklaş taraftan hiç şeyli kömök yok, bolacak gal hükümet devlet tarafından. Biz bir köçe adınılan millet bolluğa. Onun kime diye, şu hakimede basıp alan, urvan urlu, on tevore, ondan önküm ol önkü yetimçi. Inni olur elbette öz hakimedin elden beresleri gelene. Gördüler, biz nämen talep etdik birinci nowatda. Birinci nowatda diýen zadymyzy prezident dolanış formasyndan ýüze görýär, biz parlament formasyna geçýär. Sebäp halkymyza, biziň türkmen jemgyýetimize şuň kugun parlament respublikasynyň formasy gaty dogry gawat gelýän forma ýa dolanış diýip hasap edýär. Sebäp bizde bir millet diýilen düşünje ýok bagyşlan adamlar. Her birimiz öz çünkümizde burçumuzda otursa, her birimiz öz owamyzyň hekemi. Ondan beýleki öňünden çykan adama doganyp gadyrly salamlaşýarym. Adalyk bir soňky döwürde Türkmenistanyň içinde de, daşynda da onu görkezip dur. 30 ýyllar halkyň aňyny ýuwup, biziň bir zombe dip goýdular. Halk, umumy halky. Ilmiň bolmasa, bilimiň bolmasa, saglygyň bolmasa, erkiň bolmasa, hakyň hukugyň bolmasa, onda biz kim? Şu zatlaryň hemmesini elimizden aldy da aňyr karamzady hökümet. Inni biz şonu halk bolup çalışmagyň tarapdary. Men şoň tarapdary. Men şoň üçin elimizden biziň hereketimiz halkyň hereketi. Biziň etjek bolýan işimiň hemmesini halk bermeli çözgüdini. Kararym halk bermeli. Saýlawym halk etmeli. Özüne gerek deputatym halk saýlamaly. Şol deputatlaryň üstü bilen gerek hökümeti parlamentde tasdiklamaly we saýlamaly. Ve salam.
Kim şu zatlara gatnaşacak bolsa, kim şu zatlar girjek bolsa siyasi görüşe ya aýdaly döwlet işini, parlamenti. Hana aýtdy, näçe de aýdyp belýär. Gelin ýurda 3 aýyň dowamyny Türkmenistanyň telewizionyny sizin eliňizde giýje günni öz programmaňyzda aýdyn, etden petseňizi goýun, wadalaryňyzy düşündirin halka, näme etjek bolýan, näme goýjak bolýan, 1 ýylda, 5 ýylda, 10 ýylda perspektiwada näme etjekdir. Goý halk ekranyň aňyrsyny diňlesin. Sizin her biriňiz barada, şol sany men barada özüne gerek netijeni çykarsyn diýip aýtdym. Bärde haýsy demokratik prosedura bozulupdyr. Ya düzgün tertip ýok. Şuna giýresi gelen aklar. Näme üçin? Sebäp men ikinji aýdan zadym bar. İkinji bilen üçüncüsi şol banja aýtdym, hökmen şol saýlawda men teklip etjegim saýlaw bilen bir hatarda bize prezident dolanmasyny saklanmagyň tarapdarym, olam referendum halkdan sonra edýärdim, özüm etjek diýme. Halk şu deputat saýlawyny ikinji kagaza ýazýar, howa golçakka aýdýar ýa üstüne atanyp goýýar, gereginin gerekmejegini aýrýar. Bize saklap galyň prezident dolanmasyny ýa parlament respublikasyna geçmeli. Halk özüne geregini saýlar, şoň esasynda da biz soň saýlawdan soň täze saýlanyň parlament hereket etmeli bu. Näme bar ştaýda düşünüksin? İkinciden teklifim aýtdym, biz lüstrasiýadan geçmeli. Näme üçin? Şoňa garşydaşlar ýa opponentler ýa täze dören oppozisionerler ýeke ýerde, ýeke söz şu barada aýdanakly. Näme üçin biz halkyň eleginden geçmeliler? Goý parlament döresini ýörüýte komissiýa hemmemiz geçeliň şonu kim ogurlyk edipdir, kim jümürlük edipdir, kim döwletiň baýlygyny ogurlapdyr, kim adamlaryň behaqqany döküpdir. Düşünýärmi? Ondan şol adamlar ýenem gelip hökümetde, döwletde işlejek bolsa biz sistemany çalşyp bilersmi? Ýok. Täze döwlet gurup bilersmi? Ýok. Üçünceden men aýdan zadym ýa etjek talabym KGB'nin ähli arxivini açacak dedim. Näme üçin ýok? Halk bilmeli. 30-njy ýyllardan bäri türkmeni ol goýulary, gumdaky dagdaky goýulary ýa kärizleri türkmenden doldurdylar, basmaçy ýa beýleki baý garyp näme dip, baý kulak dip. Şonu milletin gülünü bir geze kakdylar. Soň Stalinin ikinji repressiýasy boldy. Ne? Soňraky 30-40 ýylyň uruşdan soňra 30-40 ýylda ýetişen täze intelligent, akylly, bilimli, ilimli maşgalalarym hana niýaz kökü damarylany ýok etdi. Indi ýurdun daşynda täze nesil emele gelip başlady, ýaşlardan görüp oturýar ýaşaýan döwletlerin näki düzgüni tertibi, siýasy düzgüni tertibi, sosial durmuşy olaryň öz watanyny şonu isleýär, öz halkyny şonu isleýär. Öz geleceğini son isleýär ýaşlar. Öz çağalaryny başga döwletde, başga durmuşda, başga tertipde ýaşadasy gelýär. Nämesi ýalňyş şular? Näme üçin şonu etmeliler? Näme üçin şu barada garşydaşlar ýa opponentler ýa täze dören oppozisiýa ýeke ýerde dilini ýaranaklar. Bar gurrun diňe şol haram kursiň daşynda gidi. Şona ýelemelmiş. Şo kursa başga adam gelip oturdulsa, demek Türkmenistan gulala gulluk boljakdyr. Yalan. Bir adam ot bolunmadı. O döwleti alyp çykyp bilmeýär. 30 ýyllap çapylyp, hemme tarapdan ogurlanyp, eleme deşik ederler, artyň harmanyna dönürlen döwleti nädip bir adam alyrsyn. Bu taýda taparagan aýdysy ýaly hakykatdan bile akıllıların uyuşmalarını adam bir adam alamazda şu göwre ulluqan lasta eger ştaýda kellede beyni bolmasa şu bile halkymyzyň beynisi gerek. Beynisi diýen şu ýaşlaryň içinden şu saýlama gowusyny dünýä garaýşy 2 adam, 3 adam, 5 adam gelecek görüp bilýär. Ýaşlar diýen ol ýaş dürli bolup biler. Ýöne men ýaşym ýa menden ullar däl, şu ýaşlar diýerim öňlerine bir hiç bolmany 20-30 ýyl ömür bersin Allah'tan. Şolary şu döwleti ayağa kaldırmak üçin men şoň üçin ýaşlar diýipdim. Bizim gerek gerimiz bardyr.
Barsınlar hani parlamentde işletirler eger halk götürse. Yok tecrübesi bar bolsa islenlik ministerde maslahatçı bolsunlar öz halkyny öz oglu gyzda ýaşlarym kömek etsinler bilýänjedim. Şunu bir şey dipdik bol ýalňyş bol şey dipdik bol özde onu şu netije berdi ya miwe berdi diýende näme olar ýaşlar döşünden itip bar ýaşokgyn bolýaklarym şu taýda. Yok. Ýöne şu zatlary äbede jüwe bol bir millet bol etmäge biziň halkymyzym taýýar däl. Onu aýtmak gerek. Gep tapsalı bal tapanyalı bir tapar adam. Ol gowurlyya bir beýlaýtdy, bir diýdi, men oňundan ýa men muňa ynanama. Jany ogly. Öňüňde durbaý diýerler. Ilk başdan bir özüňize ynanyň. Öz etjek bolýan işiňize ynanyň we şo etjek bolýan işiňiziň arkasyna, sözüňiziň arkasyna bir berk duruň. Şonu hemme zat düzeler. Hemme zatdan bolar. Bular ýaly işin rehnedi ya netijesi uzogundan bolýar siýasat diýilen zat ol birinji maýda parada çykyp urra diýip gaýdandan soň toý sowurlugy tordy däl. Diktator gaçyp gitmeýär. Mun akyl bilen, hoş bilen, men bir bilelikde bütün halk bolup edilen hereketler üstü bilen edilýär. Hana gördüňiz Belarusyada bolup durşun. Geçen aýyň 19-ndan näri halk köçedi. Şolara hiç kim aylygym berena, güllügüm tölana, hiç partiýaň wekilim de, hiç kim şolara $500 beren köçe çykan diýene. Öz dünýä, içki dünýä garaýşy boýunça. Özleriniň insafy boýunça, öz gelejegini özleriniň nähil teride düşünşi boýunça, akylynyň çatyşyna görä şol adamlar köçededir, bir-birini el ber. Bir-biriniň ömrüni görmedi adam. Ine millet, ine halk. Bizim etmeliyiz şol. Ýöne bizi şo güne ýetirmediler. Belaruslar 19-njy iýulyna başlan bolsalar şu ýeme saýlaw netijesi. Biz bar noýabr aýyndan bäri etip gelýär şu gurrun başlamagyny. Ýuwaş-ýuwaşdan halkymyzy şu gulçuluk düşünjesinden çykaraly, halkymyzy tabylyk düşünjesinden çykaraly, halkymyzyň kalbynden şu gorkyny damja edip aýraly diýip şu ýoly düşen sebäbim şol. Bärde liderlik gerekkel. Bärde başarsan halkyna lukman bolup hyzmat etmeli. Eleme deşik bu halkyň 28 ýylda çeken derdinden ýene ennamjany. Ha? Näme gerek bärde lider? Lider brok sportsmenlerin arasynda ılganyny ýa bökünni öňe çykýan adama lider diýsen bu. Biz hem bütün halk bolup bizi diýde çöküp oturýar. Näme aýagy üstüne galan lider bolmaly. Hemmemiz deň bolup galmaly aýagy üstüne watandaşlar. Şonda biz halk birege doganyp bizlensek, dogurluk kömegine etsek, elimizi tutsak, şonda biz halk hana oğlum ýaşaglan çykyş etdi, aýtdy. Eli barlylar, eli galyňlar ýanky sowda satyk bilen meşgullaryny tapawdy ýok. Guruply adamlar ana oturan garyp dogurlarymyza kömek edin, eli dodun, bolmasa karz berin. Şey diýip ýük tutup otyna ýaşygdymy döwdüm. Şoň akyl çatdy ýa şu zatlar, emma biziň ullukan adamlar akyl çatanak etmeli işler. Ya edesleri gerinak, meni mesele şu taýda. Onun üçin bugün ol topor çykdy, bu partiýa döredi, ol hereket boldy. Ine halky öňe böyle parça etdiler de enne halk näme etjegini. Bize şolary ýaly durmuş gerekmedi. Ya şolary ýaly göreş gerekmedi. Siz dogry düşünin. Vatandaşlar. Eger biziň Türkmenlerin ýa Türkmenistanyň düşmany daşyny bolanmasa, onu şu ýurduň içinde orta kurty ýok, ähli millet bir dogan ýaly bolup şoňa garşy çykardy, eline ýara galyp ýa çarşa galyp. Tep ol daşky düşman. O barada gurrun ýok. Bütün halkyň şu öýüni ýorgan birenip ýatanyp turar, hele depip çık gitany ýagy gelýä öňünde dur diýse. Olam gider ahyrsaň. Ýöne düşman öz halkyň içinde bolsa, ine şu taýda halk näçegini bilen. Nädip sen goňşuňa ýarar çenejek, nädip sen goňşuňy suwda berjek. Ola haramlyk edip otyr, senem açlyk çekip otyr. Ha? İkiňiň bir köçede bir sırgynda ýaşap otyr. İkiňizem çağaňyz bir mektebe gatnýa, ikiňizem şo çağan bir bäbi kanada dogurdyňyz. Hemmäňiziň ölüňiz bir gonamçylykda garşyp ýatyr. Nädip
Ine şu milleti birek gırdırmaly. Hani Irak'daki, ýaly Siriýadaky, Libyadaky alber niran aljak bolsa. Biz şeýle gyrşmaly birek bilen. Oğluma bizim götü başımız bir 4 milyon ýetene Türkmenistan'ın içinden gelir. Ösüş yok. 1990 ýylynda milletin sany ösenak. Gırdılar bu milleti genosid etdiler. Halkam äwmanoty ýurdun daşyna çykdyk. Şuna eklenjimiz bar, çağırjyklymyzda $100, $200 uğradyr. Ay soňunum kim bilipdir, kim görüpdir. Soňu ýok şu zatlaryň. Gerdeninde golunda güýç barka işlersin. Elbette gazanarsyň. Çağanyň meklersiň, maşgalagyň saklarsyň, garrylaňy seredersiň. Türkmençilikde bu zatlar hökmen edilip gelýän bir däp desturumyz. Ondan çykma ýok. Ýöne özüň garrandy sen kime gerek? Şo sorag ber şuň kıýaşlar özüňde. Size näme şu döwletlerde pensiýa garaşýar? Ahiriňi şo kimsizlikle gorumçylygyny ýatarsyňyz. Ýurdun içine de salynma ýok. Baraýsa da häzirki şu ediljek bolýan oýuna bardy. Hemme kişi şol arasalaýyş sistemasyndan geçmeli. O taýda da etmedigi işin etdik diýip boyun aldyrar. Bolly. Ondan kim tutuldy, kim gapaly, kim atyldy, hiç kimin işi ýok. Sebäp Türkmenistanyň yerasy, baýlyklaryny alyp satmak üçin şuňky halk şo taýda gerekken, beýle zerurçylyk ýok şol hökümdarlar üçin. Dogry düşünüň maňa. Gerekken. Şo taýda 50.000 Türkmen galsa da ady Türkmenistan bolly şolary ýeterli. Galan zady şol daşary ýurt işgärleri, kompaniýalar getirip işletjekler. Bolly oturdy watandaşlar. Siz gerek gel şo taýda. Halk hökmüni. Görkezip otyra ýaldy. Fil geldi, tupan geldi. Koronavirusdan müňläp adam gyrlyp ýaty. Hani hökümetiň aladasy? Hani döwletiň aladasy? Kime gerek ben? Özümizden başga hiç kime gerek gel. Onu düşmanım öz içimizden döreýär. Ondan näçegimiz bilmän, elle uğraşyp otyp, şuň içinde haýsy ganymadyrak gady. Ya hiç seneden anıp boljak. Hakyňyz bar. Men size ozal aýtdym. İlk başta özüňiz ynanyp, öz etjek bolýan işiňizde ynanyp şu ýoly düşün. Görüş uzagyndan bolýar. Bir azasyk bir siýasy düşünjeňiz giňelden, bir biraz seredäň watandaşlar, töwerekdaşda bolup geçýän zatlar. Biz aşyk oýnan ýalyp 30 ýyllap oýnap, ähli halkymyzyň, döwletimiziň baýlygyny wagorlap, bilemek sastawlap, nämelap çykaryp otyrlar. Sizem şo $500 gazanmak üçin sergeden bir başga ýurtlarda kimiň näme hyzmatyny etmäge mejbur bolup ýoklar. Bir her kadadyň çeni çakyýarsydyr. Dün şo goýum aýdan aýarly olmaz. Beledi hana şo körtlen we sigarlen durmuşy garaşyp otyrdy. Elbette men size näçe gaýtdym. Bize şonun gowzat garaşana. Sebäp bize şu hemmemize halka şol watan gerekmejek bolsa o gelip onu ede garwap alsak döwletler bar, korporasiýalar daşta gören öýşetdi. Öz zadyna bir eýeli etmän başaryna adamlar. Şol biziň umumy baýlygymyz şol yerasy baýlykly. Hökümetiňki däl, niýazyň kandal, Gurban Gulyň kandal. Şol biziňki umumy. Ol bu partiýala döredi, o tak çağırdı, bu tak çağırdı. Hani 3 wede berdiler ilçixanaň agdyna. Şo bir ýumruk ýaly gyýdy saklatmak üçin. Nämen halk serpikden aýdan ýaly bol. Otyr şo jaga çağırdy. Onun noktadan 2 ay bolýar. Erti çykarýar, büýrün çykarýar, bir hepdeden çykarýar, bir sözüne hiç kim bize kömek edene gatylşana, advokat tutup uğraşan, goşulmaň, siziň işiňizde biz özümiz çykarar, özümiz eder. Hani näme üçin şol tutan adwokaty günne günasa çykyp halka hasabat berener. Ol puluna tutulan adam. Ýagdaýyny aýdanak, işiň nirde barýany aýdanak, nirde durany aýdanak. Kime gerek beýle giýdiň saklamak? Ha? Näme üçin indi şol günne şo tak çykmaly diýen adamlar näme üçin çykaranaklar adamlar? Sebäp ozal aýdyldy. Şol edilýän işleň bir kanundy. Şo tak barmaly däldi. Ýene de bir ýerde pohu bolsa alyp urdular, ýykladylar. Men üstüme garmana daga sen näme üçin bulary gowny ýetmezçilik edýän adamlar çykýar, biz ene iş bitirdik. Näme iş bitdi? Aýdyňyny. Indi wagt geçdi, men hemme zady wagta goýan. Indi wagt geçdi, 2 ay boldy. Siz analiz edin de näme üçin şeýle boldy? Näme üçin Türkiýede hereketler ýatdy? Ha?
Şu zatlar aydın. Näme üçin şol biziň geçirjek bolan maý aýynyň ahyryna mitingimize ýol bermediler. Koronavirus diýip karar çykardylar. Başlan hana jaňyňy öçürmändirini. Ene şon üçin şu zatlaryň bolup bereni. Bir azajyk tilen bir seredin näme üçin bolan. Biz şonu yatırmak üçin geçiren şu 10 miňlerçe adamy ýygnamak üçin, şol miting geçirmek üçin şeýdi. Bütün dünýäde çykarjak adamlarymyzdan bar. Ýöne esasy köpçülik ýaşaýan ýer Türkiýe bolandan şu taýda halkymy çykdyn diýip edilen iş. Watandaşlar. Ine o tarapyny bökdedik goýdyr. Inni bir jygy tutuldy diýip inni hereket ýatyp bormy? Ýok. Hana halkyň hereketi diýip hereket döräpdir, berekella. Halkyň adyndan, halk bolup düzýän bolsalar, halk bolup edýän bolsalar, partiýada däl başga biriniň bir jemgyýetçilik ýemesem de biriniň adyna da giden halkyň adyna gidýän hereketler bar bolsa ikellep bolýar. Hana täze düzülýän hökümetiň adamlaryny sorar gollap çykyş edip hana halkyň sesini gördüm men ana gelem dokan. Menim şoňa ikellep rady bolýan. Siz aýdýarlar şu mahalle 14-üni Aşgabatda opponentler miting geçirip hakimiyeti aljakmyşyn. Oy geçirseler. Oy geçirseler. Ýöne olan geçirjek bolýan fiktivni o aýyň 14-üni miting geçirýär halk üýşür halk bamy taýda. Hani beş welaýatyň halky deňgalýarmy? Ýok. Demek diňe Aşgabatyň içinden bir topok öz adamlaryny ýa öz adamlarynyň çağatyn iýlen çağlarny çykarmak üçin geçirilýän bolsa, ol döwlet agdarlyşy bolýar. O döwlet agdarlyşy meseleler. Siz şoňa gatnaşyk döwlet agdarlyşyna gatnaşyň. Eger gerek bolsa, ýöne ertesi gün 3-nji diktatorlar ýene golçuluk kabul edýän. Sebäp şo gelen häzir geljek diýen adamlar ertesi gün näme şolar Gurban ulyň halkyň öňüne çykaryp kellesini ýalaňaçladyp jogap sorarlarmy? Ýok. Ähli ogurlan baýlygy bilen çykaryp uğradandyrlar ýa uğradyrlar. Boldy weselam öňkü geçeler podiýasda biz noldan täzeden başlaýar. Şol 1 kilo un alýan bolsaňyz erti 10 kilo un alarsyňyz. İ türkmenim. Şol 1 kilo 1 litr ýağ alyp oňa diýen bolsaňyz erti 10 litr nesede çygyt ýağ berer. İ türkmenim. Ýöne siýasata goşulma. Sebäp biziň halkymyzyň baýlygyny edilýäni turba bilen soranýar, sorup çykaryp oturan döwletler, korporasiýalar bize näme bir gezeklikçe şol köçä çykanmyzdan berläýär etdim. Ýok, olar şonu dowam etdirmek üçin özüne gerek adamlar seçip taýlap aldylar. Ýöne bir zat bar, watany weparlyk we halka weparlyk. Şu ýa-da şol ikisini ikilik etmek. Bir weparlyk. Onu şu haýsy kategoriýa gawat gelýän adam olar özüne şol watany we döwleti halka bir wepa boljaklary alyp getirip hana döwletiň başyna goýýarlar. Niýafam şeýledi, bilem kema kalam şeýle inniki getirjegem şol. Sebäp biziň halkymyz hiç kime gerek gel. Gerek bolsa näme üçin onu eýelik edilenmek? Näme üçin bir ýerde hana ýurdyň 60% ilaty ýurtdan iş gözläp çykyp gitdi, mejbur bolup ýaşap işläp bir ýerlerde ýazdylar şu beýleki döwletler. Şu mahal şol Türkmenistanyň baýlygyny ogurlap berdiler. Şol adamlar bardy, ýeke ýerde alad edildimi? Ýok. Ina gelecekde ediler öýdýän. Olam ýok. Şonuň üçin ine şu siýasy görüş gidip otyr. Ol şahsiýetler hiç, ol planymyz, bir eýlemimiz, bir beýlemimiz ýok. Şeýdip bizi böwürstirip herimiz bir ýere pytyra diýerlerdi. Halky bölmek üçin. O 4-5 adam görleşmän geçtin. Men aýtdym, şonuň hiç kim görmän geçen gerekken men halk öz işini etsin. Halk öz etmelsen etsin, özüne gerek hökümetem taýlasyn, özüne gerek parlamentem taýlasyn. Şu taýda harmara da sen gerek otur ýanan 5 ýyl deputat bol, näme bol, plan bol, bize maslahatçy bolýsa oturan ýok. Sag bol 3 aýlap geçirip berdin. Ene sen taňry ýalkasyny haçan gelsen şu ýurtda girmäge çykmagy mümkinçiligin bar. Sen indi bar gitdi şol öňkü bu ýasaryp ýatan ýurdunda otur berdi ýaşuldysalar. Onu men kabul edýän çykyp gider. Ýöne bir halkyň öz zadyny, öz mülküni, öz baýlygyny eýelik edeni menen bir göräýsem diýär.
30 ýyllat menem gursagynda garradyp bir arzulam bardyr. Halk barady, watan barady, döwlet barady. Türkmenistan barady we halkymyz barady. Näme üçin men şonu etmäge mümkinçilik bar wagty etmeler. Halkym bilen düşünşip etmelerdi. Men elmedam öňe çykmagyň tarapdary däl ýeke bolup, bir gerden bir egin bolup ýöremäň tarapdary. Men lider bolmagyň tarapdary däl. Türkmende bir gowy söz bar da, ýa-ni şagirt bilen halipa. Şu birinin elinin hünäre uğrunun ya usta diýerler, ustam diýip bilýärler, ya ustad diýip bilýärler, ya da halipam diýip aýdýarlar da. Ya ılmatam diýerler, beýleki diýerler. Ýöne lider sözü bizde birinciden ýok. Lider diýmek näme? Ol hemme kişiden ýeke faýlanan goçmy, tekem ol näme ol türdi? Biz näme tapawdymyz bar şu halkdan? Şol 9 klas bilim bilen beýlekliň näme tapawdy berýär, men näme tapawdym bar. O benne bir o ýeke aýby şol diktatura aşagyny ýaşany ol ılym alyp bilmendir. Ýöne eger şol şu döwletlerde ýaşap ılym alan bolsa, menden onysy ýokarda oturup bilmegen mümkin bolardy. Onuň üçin biz onu kemsitmeli. Ana döwlet kemsitip otyra öz raýatlaryny. Gelin şu zatlardan bir az bas çıkaralım, hareket edelim, düşünşelim. Enne şol mitingde barada barmalym diýilen soragy 14-den näkin öýdüňiz şoň diktatura gerek bolsa barın, gerekmejek bolsa oturuň öýüňizde. Ýöne 13-nä aýyň 13-nä şu sentýabryň 4 günden şol Türkiýede Istanbulda halk hereketi öz mitingini geçirdi. Yerini, wagtyny olar aýyň 12-sine özleri aýdarlar. Şol sany maňa daýdarlar, men size ýetirer, haçan boljak, şol nirde boljak, telefonlaryny habarlaşmak üçin olonkyny özler berin. Ene şolar bilen jaňlaşyň da barın, öz protestiňizi geçirin, mitingi edin. 50 adamdan köp bolmaýan bolsa aýtyp gürleşdik ýol başçylary bilen 49-dan 50-den bölüşdirip her ýerlerde geçirerler. Ene ol ne halkyň hereketi, onu biz gorlaýar. Kim şoňa gatnaşjak bolsa, kim şoňa gatnaşma mümkinçiligi bar bolsa taýýar bolun. Ene ýekşenme güni aýyň 13-nä Istanbulda, Türkiýede ýaşlarmy, ýaşullarmy, islerini adam gelip beler diýdiler, men aýdýan zatlary. Ýöne o taýda partiýa formasy ýok, plan partiýa gurnudy, plan ýol başçylary etdi. Ýok, onu halk edýär. Hem şol islerini partiýa gorlaýarlarym şo tak gelip beler, ýöne halk hökmüne barman. Men plan partiýa men gurnaýan, ýok, olar ýalzat ýok. Diňe halkyň hereketi otaydy. Şoň üçin men näsede 6-njy gün habar berseler telefonlaryny aýdym. Onu bolýar şu ulukçy watandaşlar sag oturup, söhbetleşigimizi erti dowam etdirir. Öýüňizde saglyk hemme.